بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. إن شاء الله تعالى بون خالق ديرت مدام نامة يشان كديرت مدام دوامي ولم نامة محمد بن عبد الوهاب رحمه الله نن سيرة رسول الله ومر بياننا التثانق نامة يرديدك إن باشنا نامة بيران ثوذ واشنالق إنم نامة الموضع الأول يا برنجي نامة بذا يترجك وليان يرنيرة سيرة ولم قصة نزول الوحي يا برنجي رسول الله نامة وحي إن مكلنا قصة نايت يا برنجي رسول الله نامة وحي إننا نامة ديب وحي إن وفيها أن أول آية أرسله الله بها دي برنجي نامة بذا رسول الله برنجي قصة نايت شقول يا وحي إننا نادبي إني والله تعالى شو برنجي إننا وحي إننا برنجي إننا نامة آية لنا نامة آية لر إننا دي مدة ثرثر أذنون برنجدان يدن آية نشأنه يا أيها المدثر قم فأنذر إلى قوله تعالى ولربك فاصبر يا باش نامة دي باسد يا أيها المدثر مدثر يعني برون بيتنا هذا ما مدثر دي يعني تذن في غم مثلا نامة جبرائيل ورنا إربط قرق كيل خاتيج المدنامة دي دثروني دي أبر رواية نامة زملوني شنو يا أيها المزمل يا أيها المدثر إكثر ماني ثنبر شنو أي برون بيتن نما يا أيها المزمل أي برون بيتن يا أيها المدثر أي برون بيتن قم ديا فأنذر ديا تر إن نام دعوة واسطة ديا أنذر قوم أجل النار نامدن شركتن برنج نامدن ورد البتر شركتن قوم نام أجل النار ديبتر شو اتيان ذاتلاري بطلرا çokun makları ölülerden çağırmaklıkları evliya pirlere peygamberlere periştelere sığınmaklıkları onlardan haca sorap onları araç tutulmaklıkları şirk şonna ölseler tövbe etmeseler senin diyen näme zadına itaat etmeseler sana iman etmeseler näme dawdaga düşecekliklerini korkun diyen indi näme ustayn açıklap näme diye Şeyh Fawzan hafizahullah ay bada el vahyu ala rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem بدء الوحي بدأ أداء بدء الوحي يعني رسول الله وحي وصلنا نام بدء الوحي صلى الله عليه وسلم بدء الوحي على رسول صلى الله عليه وسلم كان صلى الله عليه وسلم قبل البعثة مخالفا لما عليه المشركون لم يعبدوا الأصنام الكبل مرضى نام وحي إن المذنن أن بيغمر مذا بيغمر أنت بيغمر دي المذنن أن ناتش ياسنا يتنادم ده 40 yaşına yeten adamdı. Ne aylık cemiyette össü. Allah'dan başka hemme zada ibadet eten cemiyette össü. Şunu da biz düşünmeli. Resulullah bir gedek bu çokunan adamda. Şunun şu zatlar bilmeli. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Teala Kur'an. Bir gedek peygamberimiz bu çokunan adamımdan. Bir gedek zina eden adamımdan. Sütxorluk eden adamımdan. Arak içen adamımdan. Şunun olmuyor. Aydım saz dinle qıydı gelene näme göz kızdıran adamdan peygamberimiz. Demeden muhalifen bolan ayta müşrikler eden vadın birine etmedi. Şu müşrikler hatta etyen diyen vaatlarını, zulümlerini, şirklerini, küfürlerini görübilmence, davilmen nämet yanaken gar hira diyen qowwağından näme hepdelap gidereken. Şununla. Hepdelap gidereken nämişin şu adan qowmun etyenlerini fıtratı yüreği kabul eden hakan. Şununla. İman kabul eden hakan. Nämet yanaken. Ayşe'nin aytyan näme bir heptelik 10 günlük iyicek zatlarını alıp şu müşriklerin etiyanlarını görüp çıdabilmen näme yokojöly şu dağda näme Hira gowagynda näme oturup ağlap dile getýän eken şu bir hakyky Rab sen bolmaly ýany eken sen maňa özüň gorkod ya sen maňa özüň tanıştyr bu ummatyň etiyan zatlaryny sen adal aqlam kabul edene sen hem kabul etýän näsin bular etiyanlary dürüstlükden maňa hak gorkod diýip näme etýän eken öýüdi çönäme yetehannete öýüdi çönäme etýänken ibadet etýänken Peygamberimiz sallallahu düşünüpdämi ve kana muhalifan lima alayhi qawmu qawmunun etýänlarynyň hiçbirini Rasulullah etmedik şunu pikret bilen o näme bu çoqun pören adamlaryň içinden näme Peygamberimiz näme saylananlar etmeýär ya Rasulullah bu zatlar etmedik dedim bu çoqun pören adam hiç hasan näme Peygamber bolmaklygy haqqyllan Peygamber diýen adamlar näme zamanasyny bolan adamlaryň içinde en pek yürekli adam saylanýar. Şonuň üçin Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Peygamber saylanmaqa näme arabyna ajamyna seretdi diýär, yüregine seretdi diýär. Femaqatahum diýär. Bar näme etdi diýär? Ýağgardy diýär. Sen şo döwür näme adamlaryň Allahdan daşlaşyp bir erbet ýeten derejede eken.
Soňa adamlaryň ýüregine seretdi diye iň arassa ýüreklisi men bolan üçin men peýgamber saýlatdy. Soň ýene seretdi diye iň arassa ýürekleri näme siz bolan üçin diye sizi maňa ashab edip berdi diye düşündüňmi? Şoň Allah Taala adamyň ýüregine seretdi diye düşündüňmi? Ve bizem näme etýäs amalyna seredip ýüregine hüküm etýär düşündüňmi? Allah Taala sen amalyna seretmesinden sen ýüregiňi bilip bilýär. Gowa adammy sen, mu'min adammy, erwet adam. Emma biz bilip bilýäsmi bady? Ha? Biz bilip bilemez. Yani köplenç günahda ösen adamlar ve günahdan bidgattan gaýtmayan adamlar näme etýärler? Yani Allah Taala näme ýüregine seretýär diýen sözün alyp ýüregim gowy diýerler. Ýok. Allah Taala sen ýüregine seretip hüküm etmeklige kadir. Emma biz näme sen ýüregini görmeklige näme? Sen ýüregini bilmeklige biziň ýagdaýymyz ýok. Ilmimiz oňa ýetenek. Şoň üçin biz näme etýäs? Adamyň daşky dünýäsyna seredip näme etýäs? İnşallah içki dünýädem şuňa alypdyr diýär. Daşynda gowuluk görsek inşallah ýüregim gowudur diýär. İçem gowudur diýär. Daşynda erwetlik gördükmi? Näme? Şuň ýüregi erwet bolan üçin şuň daşy näme? Erwet amal berýändir diýär. Şoň üçin näme? Her goýam diýär içinde bolan suw çykarar diýär. Yani goýuň içindäki arasda dur suw bolsa näme suw berýär goýu? Arasda dur suw berýär. Goýuň içi bulançak bolsa näme berýär? Goýam näme? Bulançak näme? Suw berýär. Şoň üçin her bir adam öz ýüreginiň gowdugyny, erwetdigini, ýüregine iman barmy, ýokmy onu bilese, amalyna seredäýsin. Şunuňmy? Amalyna seretsin, Allah näçe diýen wady netýär, näçe diýen wadyndan gaýtýar. Şoňa görä imanyny baha beräýsin. Näme dereken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kowmunyň eden wadyny etmedeken, onu düýbenden näme kabul etmedeken, inkar ederken. Fekana yezhabu ila gari Jebel Hira. Mekkeň töweregine näme Hira diýen näme dağ bolan. Düşündüňmi? Şoň bir näme gowa bolan. Gar diýmek näme gowak diýmek. Şoň gowagyna näme dereken wady dereken. Wa huwa garun fi a'la al-jabal muwajihun lil-qibla. Ödem näme Allah tarapyn şo gowagyň agzy Kaaba wagtdyryna eken. Düşündüňmi? Mekkeň ýanyna bir näme dağyň beýigine bir näme üstünde bir gowa eken. Gowagyň näme agzy Mekke bakyp oturan. Yani şo gowakdan oturup agapsyna oturup seredende Mekke gölünde şu oturjak eken. Şoň üçin saýlan bolmaly Rasulullah näme şo gowagy. Sebäpden oturanda da näme etjeken? Ýüzi Mekke'de şu oturjak eken, Mekke näme gözü bilen görüp oturjak eken. Näme derken Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem fekana yejlisu fihi al-ayyam wal-ashhur ya'budu Allah azza wa jalla ve ya'tazilu anan-nas diye. Näme hepdelap aýla oturarken şu taýda. Öyle şo näme ibadet ederken bir Allah. Esasen şo döwür näme köp ibadet näme bolan Rasulun dogadilek bolan. Yani dogadilek näme huwa al-ibadet dikketirde Rasulullah diyor. In ulu ibadet näme dogadilek düşündüňmi? Sen dogadilek bilen adam näme etýär? Ýüregi, zehini, dili, bedeni hemme wadyň jemlenşi. Emma kawr ibadet. Sen zat sadaka bermek ibadet mi ibadetler? Malyň bilen edilýär. Emma adam doga edeni, ellerini allar yani dogry dämi? Hatta asmana garaň wagtdyr yani dogry dämi? Ýüregiň, zehiniň hemme wadyň yani kulli bedeniň bilen berilip edilýän doga dilek diýilýän. Bar wadyň näme? Allah wagtdyryp näme doga etýän. Şoň üçin Rasulullah näme dedi? Aslyny ibadet şu doga dilek diýdi. Şoň üçin Rasulullah näme? Ölçü doga dilek ederken. Esasy näme? Doga atam näme? Doga ibadetim doga dilek bolan. Ağlan, dilek eden Allah'dan. Haqqy görkezdiýen, özüňi tanat, ýol görkezdiýen. Ya'budun nasa azza wa jalla ala din Ibrahim. Ha? Ya'budullah diýen malaýmy? Ya'tazilu anin-nas. Näme derken adamlardan aýrylarken düşünün. Näme şunu aýrylarken? Kabul eden akdy, görüp çyda bilen akdy edilýän zulmi düşündiňmi? Adamlar ejida ganym bolan, süýtgorluk edenler, hossary bolan näme? Abraýly hossary bolmadyk. Dünýäde iň gowy adam bolsa näme? Har delil görerkenler. O wagtlar näme teredi? Gowlukda erwetlikde puluňa, garnaşyňa, güýjüňe, şudadyňa terederkenler. Ödem näme? 360 tanagan but bar eken Mekke'de töwereginde. Bu atlar Rasulullah görüp bilmän näme derken gidip şo dağın Hira diýen näme gowagyna ibadet ederken. Ya'budullah azza wa jalla ala din Ibrahim. Yani ne hayfı dine var? İbrahim aleyhisselamın näme bozulman galan dinine göre näme ibadet ederken. Yani İbrahim aleyhisselamın dini näme? Bir Allah ibadet etmek, tawhid dini. Alal hanifiyeti diye. Yani hanifi dinine bolan. Tawhid dinine bolan. Hanifi dini näme?
Yani şirki kabul etmen tevhide gelinmeli din. İbrahim Aleyhisselam'ın dini ve ondan sonra gelen peygamberlerin dinlerinin hemmesi ve İbrahim Aleyhisselam'dan önkü dinlerin hemmesi näme dine tevhide yakınlık edenler, tevhide gelenler, şirk diýilýänleri inkar edenler kabul etmedikler. Tayyip şu taýda awad dedi otur Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nämet ya Allah nämet ya onun duasyny kabul etdi. Ja'ahu melekun ya perişte gelýär. O perişte de kim? Cebrail aleyhisselam. Ve huwa fil gâr. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu wagtda näme awad dedi otur. Faqala lahu şonda Cebrail aleyhisselam Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýär? Iqra diýär. Oku diye Cebrail aleyhisselam. Peygamberimiz näme özü dili bilen aýdan men ummi diýen. Ummi diýmegem näme sözünden gelip çykýar. Ece sözünden gelip çykýar. Yani näme üçin ummi diýdiler? Yani çağı enesinden doğana ýazyp padu bilýärmi? Şoň şu çağı eneden doğana ýazyp padu bilmeýär. Menem ýazyp padu bilýän adam däldir Peygamberimiz. Näme diye Peygamber ýazyp padu bilmeýär. O da näme okudun? Cebrail aleyhisselam okudy. Şonda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diye? Ma ana biqari. Men o qabilemak diye. Ondan näme? Li'annahu ma kana yaqra. Peygamber sallallahu okap bilenaken aleyhissalatu vesselam. Ondan asna Allah Teala daýdy otur Ankebut surasynyň näme 48-nji aýatynda. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la takhuttuhu bi yaminik. Yani sana peygamber berilmedinden ön ma kunta tatlu min kitab. Kitaba qabilemakdyň ata min qablihi. Yani min qablihi yani peygamberlikden ey Muhammed näme? Sen kitaba qabilmeýädiň. Wa la takhuttuhu bi yaminik. Hatta näme sagyn bilen ýazyp bilmezdiň. Yani bi yaminik diýdi adam sag bilen ýazýar köpünem. Näme hatta hat sowwatam ýazyp bilmezdiň diýär. Yani bu diýmekligi peygamberimizi ýazgarmakdan aýdan aktanym Allah Taala näme? Şu peygambere düşmançylyk eden adamlara näme diýär Allah Taala? Seredin ol diýär. Peygamberliginden öň o kabiliýatim içiňizde şu ýok. Ýazyp bilýärdim ýok. Enne okap ýazyp bilmeýänni bilýän adamyňyz geçmişten size haber verip otuyor. Gelecekten size haber verip otuyor. Şununla. Ödem näme hemme berýän habarlarym size dogry, çyn habarlar. Bu dine peygamber bolan şin bilýär bu zatlary. Şununla. Ön okan ýazan bolsa size belki şübhe bolardy. Önkü okan kitaplaryndan rivayet etdi. Ya ýazyjy bir şahirana destançy bir adam bolan bolsa, ay bu bir önkü destanlar gene bir destan ýazanlar diýseňiz diýär. Allah Taala näme diýär? Bular näme üçin sana iman eden aklar diýär. Olar şübhelenen şübhe de ýok olar diýär. Ne sen ýazyp podu bilerdiň diýär. Ne kitap okardyň, sen aýtýan zatlaryň hemmesi wahy diýär. Gaýtam sen ýazyp podu bilmeýänligiň sen peygamberligiňe delil diýär. Şununla. Ve Allah'ın hemme zady edeyini etçekligine kadirligine delil. Şoň üçin alimler näme diýär? Näme üçin Allah Taala ha? Ala böyle ýazyp podu bilmeýän peygamber alem jahana näme muallim edip ýetişdirdi diýär. Zaten Allah bir zady edeyini näme? Allah şo zadyň esbabyna mätäçdir. Esbaba kim mätäç? Biz mätäç. Şoň üçin men çağa istesem, ol bir çağa öýlenmeli. Ol esbabym Allah esbab etdi ondan näme ayal gowrelemeli. Onam Allah dogmak gelmeli, dogmaly ondan kemale gelmeli. Emma Allah bir zat istejek bolsa näme? Esbab gerekkel näme diýär? Kunniya feyekun bolliya gonu bolya. Şoň üçin köp adamlar näme diýär? Haçanna dini bir zada gelmeli bolanny öz adamlaryň arasyndaky bolmaly näme? Şertler tapylmaly, esbablar onu da bolmaly diýär. Ýok. Bu bizim aramızda esbat tutunmalı diýen batlar o adamlaryň arasynda etýän hökm. Emma Allah'ın hakynda näme? Esbat gerek. Allah istendarna bolýar. Şoň üçin Allah Taala näme etdi? Meryem'e näme de gowreledi, mesele gutardy. Näme üçin iman etmediler adamlar? Özlerine çykdylar. Atasydan bir çağa da gormu diýdiler. O adamlaryň içinde atasy çağa dogran. Emma Allah'ın ýanynda bollisa yeterlik düşündüňmi? Şoň üçin Salih aleyhisselam daşa urdydy diýe çykdy. Dogry dämi? Emma hey biz daşa ursak diýe çykarmy? Düşündüňmi? Diýe çykmaýar. Şoň üçin halyk bilen mahlugy deňemeller. Düşündüňmi? Şoň üçin müşrikler näme üçin tewessül etdiler? Araçysyz men paçan gapyny haky bilmän diýdiler. İlkinäme araça ýetiren, gapçysyna ýetiren, oň üstüne näme? Paça ýeternidi. Onu Allah da şuňa alakdyr diýip näme etdiler? Allah'ın ýanynda kim onda hakly? Perişteler, peygamberler, ewliyalar, şeydi ben näme? Mahluğun misalyny Allah'ın gödegine getirip näme etdiler? Allah da araçsız çykyp bolanok dediler. Bular gödek ýalňyşdylar. Nämedir? Näme üçin gödek ýalňyşdylar? Halygy mahluga deňediler. Ýok, halyk bilen mahluk oglanlar hiç açan näme deňeline. Şoň üçin näme diýär Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem? Ma ana biqari. Men okap bilemek diýär.
والله تعالى نام عنكبوت 48 ayetinde näme diye ma kunta ve ma kunta tetlu min qablihi min kitabin ve la takhuttuhu bi yeminik. Yani sen peygamberlik berilmedinden ön yazıban bilmez, okaban bilmezden kitapları ve yazıban bilmezden diye. Yani nereden biliyor onu peygamber mübahtar? Allah öğretiyor. Ondan näme etdi? Men okabilemek diyor. Sahih Buhari'de geliyor bu hadisin baş nemeti kamili. Cebrail aleyhisselam näme etdi? Bucuklu diye. Fegattani diye. Şeydi bir qıssı diye. Qısıp yine koyuveriyor. Koyuverip yine ikinci gelegem näme diye? Aleyhissalatu vesselam näme okabilemek? Kana ummiyen aleyhissalatu vesselam. Peygamber ummi olan yazıp bilmedi. La yaqra ve la yaktub diye. Yazıban bilmedi, okaban bilmedi. Vel meleku yekulu lehu. Perişte ikinci gelegem näme diye? İkra diye. İkinci gelegem qısyadanim koyuver ikra diye. Ve huve yekul peygamber näme diye? Lestu biqari. Yani okab bilema. Yani la uhsinul qira'a okab bilema. Thumma yadhummuhu dhammatan şedideten. Bir qowwadıp bunu hem qursoqlaya yankı peygamber diye Cebrail aleyhisselam. Qow yankın qısyadanim näme? Thumma yursiluhu yekul yana koyuver näme diye? İkra diye. وقد يا پیغمبر نامه دی فیقول ما انا بقارئ من اقابل ما حقیقتا پیغمبر اقوبل يضم نامه مقلوب الماده ثم يضمه ضمه شديده ثم يرسله ويقول له ثم yana üçüncü kadar qıssiyadan name yana qoyuver وقد يا sonra yana پیغمبر mesela name diye ma ana biqari men uqabil ma diye ay ma uhsinu alqira'ata name men uqabil ma diye ثم في النهايه üçüncü kadar sonra Cebrail aleyhisselam name yani neme iniye ayet şu ayet iniye yani kâvir ulamalar açıklaya üçüncü gerekte ma ana biqari ditti ya onu başkası açıklayalar neme diyorlar birinci gerekte oku deyip koyuverdi okap bilemek dedi ikinci gerekte neme qıssadanim yeni oku dedi doğru değil mi okap bilemek dedi üçüncü gerekte qısıp yeni oku dedi on Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem neme ditti ya oku burada okumasam koymacağını bildi der neme ma ana biqari diyenle yani ma aqra neme qayin ditti ya diye şunun şu manide ditti ya sonra näme aslında şu her kadar qısıp oku diyen şunu diýdirecek boldy diye. Allah Teala bilenek mi peygamberin okumayanlygyny? Bilýär okabilmeýänlygyny. Yazmaýanlygyny bilenek mi Allah Teala? Bilýär. Şoň üçin şonu diýdirecek boldy. Şunu. Hatta Rasul buna da bir şahit var. Rasulullah bir ashab bilen eden adına. Bir sahaba ýalňyşya namazyna peygamberin şagirt näme diýär? Bar tädine qosen namaz okumadym diýär. Gitdiýär tädine oku ýene ýalňyşya, ýene gelýär. Sen tädine oku namaz okumadym diýär. Ýene gitdiýär. Üçüncü gadam gaýtarýan ýan sahaba näme diýär? Ya Rasulullah şundan başka bilemek näde okar? Ondan öwretýär şunu. Şonda üçüncü gerekde de näme diýär? Näme qaýyn diýär? Näme dillenen soň ondan şu wahyyn näme diýär? Iqra bismi rabbikellezî halaq diýär. Seni ýokdan bar eden Rabbin ady bilen oku diýär. Yani bismillah diýip başla diýär. Halaqal insana min alaq. Näme üçin seni ýokdan bar eden Rabbin ady bilen okumaly? Sebäp eden ol Allah insanlar yaratdy min alaq. Bir damja sumdan. Bir damja suwdan yaratdy Allah Taala. Alaqam näme bolsa ikinci 40 gün, üçüncü 40 gününde bir asılşan gurçuk şekline geçýärdi-de şu alaq manifi. Alaqasna allaqa yu'alliq asılşmakdan, düşündiňmi? Birinci 40 günlükde adamyň suwnama enen ýatgysynda birinci 40 günlükde damjalygyna ýatdy, şu damjalygyna. İkinci 40 günlükde näme? Saqqyjy çeýnäp, eti çeýnäp çykarýan we diýişleň ýygalýanlar. Ana şoňa muzga diýdiler. Muzga ýani çeýnelen etin suratyna geçýär. Üçüncü näme 40 günlükde alaqa bol. Ýani käbir agaçlaryň şakasynda gurçuk asylşyp durýanlar. Şoň ala ağaçdan şakasyna asylşyp duran näme? Gurçuk şeklinde näme? Gurçuk şeklinde asylşyp duran gurçuk şeklinde näme? Enen ýatgysyna şu suraty öwürlýär. Näşe taýda alaq diýdik şeň. Şu suratda näme şu damja boldy soň näme? Bir tokda näme çeýnene ete öwürli soň näme bir asylşyp ýatan bir suratda qydatdan insany Allah yaratdy diýär. Iqra we rabbukal akram diýär. Oku diýär. Sana näme buyurly? Oku o Rabbin akram, jomar. Yani sana ervetlik isläne, sana dine gowluk isläýär. Sana peýgamberlik açyljak bolýar, sana wahy açyljak bolýar, şununmy? Seni ol betbagtlyk üçin, seni kötemek üçin, seni näme eziýetler gorkozmaklyk üçin oku diýene, iqra, oku diýdi. Näme? Wa rabbukal akram. Seni şu gözden hak Rabbiňi tapdyň, eň o Rabbiň näme? En jomart, akram diýdi, kerim däl, akram. Siga mubalaga, Rabbiň jomartdan jomardy. Rabbiň sana näme? İle bunu eçilmedik gadı. En soňky näme? Hatamun nubuwa, en soňky peýgamberligi. Hemme kitaplan gowluklaryny we ondan artygan bir topar gowluklar için aljak. İslam dininin Kur'an eçiljek diýär. Ellezî allama bil qalam. Ana eçiljek en gowda adam näme eken? Allama bil qalam. Adama näme? Qalam tutmany öwretdi ol Rabbim. Adama näme?
Ilm öwretdi diýen. Bir de galam tutmany, ilm öwrenmäni kim öwretdi? Allah Taala öwretdi. Allamel insane ma lam ya'lam. Bir topar bilmeýän zatlar elhamdülillah bilýänlerden bolupdyr. Kim öwretdi bize şu zatlar? Allah Taala öwretdi. Şoň üçin Allah Taala öz kerem sypatlaryny aýtdy. Rabbingdir, kerimdir. Rabbingdir adamlara näme? Galam tutmany öwreden. Rabbingdir adamlara bilmedik zatlaryny öwreden. Saňa da näme kerimdir. Sen oku diýilen zady oku, saňa näme in gowluklary eçiljekdir. Rabbing kerimdir. Hiç seni näme bu zatlaryň aňyrsynda kötejek bolýan dälil diýär. فحفظها النبي صلى الله عليه وسلم وهذا أول ما نزل عليه من الوحي diye. Nämet ya yank ayetler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme ýatlaya we wahiden birinji ilen ayetler şu. Kur'an'da en birinji ilen ayet Iqra surasynyň näme başdaky ayetleri. Tamam. Ve sara bizalika nebiyyen nabba'ahu Allahu bi Iqra. Yani näme şul ayetlerden Peygamberimiz nebi boldy. Şunukdymy? Nebi boldy. Entek rasul bolana. Şoşun Muhammed Abdülvehhab'ın diýen zadyny bu garşyda ýok. Bu da ben aýtýan muddessir peygamber boldy, rasul boldy. Bu ayetlerle näme boldy? Iqra bilen nebi boldy, muddessirin başyna näme boldy? Rasul boldy. Nebi bilen rasulyň näme? Tapawdy nebi şunuň saýlananlygy aýdyldy. Seni peygamber edip saýlady. Ben tek git dawat et gurruňy ýok, şundyňmy? Ýöne Allah Taala Iqra surasyna näme etdi? Seni peygamber saýladym diýdi. Barıp adamlara aýtdymy men peygamber bolupdyrym Iqra inen. Yo aýtmady. Näme üçin entek aýtmaklyk buýrulmady. Muddessirde näme etdi? Inni seni näme saýladymmy? Inni seni uğratýan kom diýdi. Bar git näme adamlara jarat men Allah tarapyn uğradylan rasul peygamber sizem iman edin diýdi. Muddessirler näme edildi? Uğradyldy. Şoň üçin ulamalar näme diýilýär? Nubbi'a bi Iqra diýerler we ursila bil muddessir diýerler. Düşündükmi? Iqra'ın başka ayetlerle näme etdi? Sen peygamber dedi. Muddessirin başka ayetlerle inni bar git da'wat edilmekligi buyuruldy. Ana şonda birinji da'wat etmekligi buyurulan zat näme dedi? Kum fe enzir dedi. Git kowmuňy näme et dedi? Ägelenler. Nämeden ägelenlermeli? Şirkden ägelenlermeli. Düşündükmi? Soň näme ayetler alıp näme etdi? Summa zahaba ila Khadijata radiyallahu ta'ala anha. Ummul müminin. Bizim birinji enemiz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem birinji aýaly näme Hatice enemiz. Şu ölünçäde üstüne hele ýalmadyk Peygamberimiz. Şunu olmuş. Hatice enemiz ölünçä üstüne näme etdi? Ondan hele ölenýär we ögem İbrahim diýen oglundan bar çağlarym Hatice'den de var. Başka hiç helelerinden çağa bolan. Şunun näme? Fatıma, Ummu Kulsum, hemme näme? Gyýzlary Ruqayya, hemme gyýzlary nämetden dogya. Hatta Qasim diýen oglum hemmesi kimden dogya? Hatice demizden dogya. Diňe İbrahim diýen ogly kimden dogya? Mariya el-Qibtiyya diýen garnagyndan dogya. Şunun asly Misrly bolan näme? Mariya diýen Qibtiyya garnagy bolan olam aýallar. İbrahim näme diýen ogly şondan bolýar. Garan hemme çağlar Haticeden bolýar. Radiyallahu anha. Ödem gati akylly bir näme adam aýal bolan, takwa adam bolan, aýal bolan. Näme diýe Hatice nämeň ýanyna barýar. وذكر لها ما حصل diye. O bolk geçen zatlara näme agdap berdi. Gurrun berdi. Hatice demeden şeyle boldy. Ve kana khaifan ya. Ödem gaty gorkul halny. Näde gorkmajaksan? Bir näme gowakda otyrdım. Bir tanamayan badyň perişde gelip näme gysyp ömrüňde oku näme görmedin, ýaly görmedin oku diye. We wahylar inen adam gorkar. وترعد فرائسه diye. وترعد فرائسه diye. Adamın hemme sanraya, tar'at diye sanraya. Faraisuhu hemme bedeni. وترعد yani şu derecede korkup geldi diye adam gelen no neme dip durýanlar sanrap hemme yeri. Yani bir sanramayan yeri yok diye. Şu derecede näme korkupdyr ama hadise ve terjufu fuaduhu diye. Hadise gelen yüreği çıkayacak bolýar diye gorkupny. Näme diye? Näme üçin şu derejede Rasulullah gorkupdyr? Yani ra'a min al-hawlil mawqif. Yani şu mawqifde hawl bir goran näme gaty ulzat gördü. Şu zatdan gorkdy. Ve maji'ul malaki ilayhi fi hada al-makan. Şu oturan ýanyna perişte geldi. Yani bu zatlar näme gorkully zatlar. Ve qala laha laqad khashitu ala nafsi. Hatice näme peygamber näme diye? Korktum nefsim yani ölür mukam edip korktum diye. Bu näme üçin diýdi? Gıssy diýär Cebrail. Şonno yani öldürjek bolýanlar edip korktum diye peygamber düşündüm. Şu gısanna aýyny öldüm oldy diýär öýle ýany düşündüm.
Gatı gıssı diye şonu ölür mukam ettim. Öllür mukam ettim. Ondan koyuver ya. İkinci gerek yine gıdı şonu haşitu ala nefsi diye. Yani şeyler var gıssı bolini gısıp öllür mukam edip korktum diye. Fekalet. Hatice nemeden akılına feret. Gol peygamberimiz tanan adam ol. Öňem gorp beren adam. Häsiýetlerini bilýär, gılıklarını bilýär. Gol näme diye kella diye. Wallahi la yunama la yukhzika Allah abada. Kella diýdi näme? Yani kellana diye erwet pikirler gelen bolsa, sen öldürjek bolsa, sana erwetlikler istediğin pikir gelse ayır diye. Kella. O zatlar Allah senden islenler diye. Wallahi diye. Ol Allah diye. La vallahi Allah'dan and içen la yukhzika Allah abadan. Allah seni hiç kaçanıp näme kıynandırmaya diye. Allah seni hiç kaçanıp yokunurmaz diye. Näme için? Allah Teala Hatice'ne de aydıptırmı? Allah Teala Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şey etmeyeceğini, kötülemeyeceğini. Hatice'ne nereden biliyor? Peygamberin ahlakına seyretti derim, akılıyla näme dedi? Bu ahlakla adam niye kötülmeye? Ve Allah da hakik Allah ve bunun alağı adamlarına näme kötülemeye dedi. Son sıfatlarını aytti. İnneke la tasilur rahim. Sen itti ya näme? Qarındaşlığını saklayan dedi. Sen alaq näme? Hosarçıl adam yok dedi. Sen alaq dogon qarındaşlık saklayan yok. Bula birinci häsiýedin dedi. Ve tuqri'u zayf, tuqri hormatlayan mihmani, nahar berýän, heziyet hormat etýän. Sen alaq näme? Mihmanına heziyet hormat etýän yok dedi. İkinci sıfatyny aýtdy. Ve tahmilul kel. Sen alaq diýen näme? Kösönünün kösöncünü boyunna alyan adam yok dedi. Tahmil götürýän el kel kösöncün. Yani bir yerinin näme? Bergisi bolsa, algıdalırım onun üstüne näme? Dulap barsa peygamberimiz şeylere hem şefaatçılığından jomaatlygy näme diýen ekenler. Planyň bergisi men üstüme diýen eken. Şunu. Şolara şennem sen boynuňa alyan diýen şunu. Şoňa alaq sen häsiýetleň. Tuksibul ma'dum. Tuksib näme? Zatly etýän el ma'dum zatsyzlary. Tuksib zatly etýän el ma'dum. Ha? Zatsyzlary. Nahar ýokmy? Tagam duz berýän. Eşigi ýokmy? Egine eşik berýän. Bergisini düşýän. Şu zatları eden adamy näme? Hiç gaçan Allah Teala näme betbaht edibilmeýär dedi. Ayşe näme istedellet bi sifatihi sallallahu aleyhi ve sellem at-tayyiba. Şu ýanky tayyib bolan, gowy bolan gylyk häsiýetlerini delil tutdy Hatice näme? Enne Allaha yuqi'u bihi ma yakhsha. Yani Allah Teala hiç gaçan näme iýindirmeýär oňa peygamberimiň gorkandan. Peygamberimiz näme bir musibet geler öýdük gorkdy. Bir betbahtçylyga uçuran öýdük gorkdy. Hatice näme bu Rasulullah'ın bu näme gowy edep ahlaklaryny, häsiýetlerini delil edip, yo bu sen diýänlaryň Allah etmez diýdi ebeden. O sözler neden Allah Hatice näme la yukhzika Allah ebeden. Hiç gaçan Allah sen näme kösemez diýdi. Näme üçin? Lianna sifatuhu sifati hamida. Tebäken peygamberimiň o sıfatlarına gaty öwgüli bir keram sıfatlar, söýleýän sıfatlar. Ve hada min fiqhiha radiyallahu ta'ala anha. Na Hatice näme bir aklynyň delili şu. Min fiqhiha dedim, aklynyň delili, ilminiň delili, aklynyň bardygynyň, ilminiň bardygynyň delili şu Hatice näme. فهي أول من طمأن الرسول صلى الله عليه وسلم وناصره وآنسه من هذه الوحشة وهذا موقع عظيم منها. يعني برنج وفهي يعني Hatice näme أول برنج من طمأن arkaynlaştıran adam diye Rasulullah. Rasulullah'ın yüreğine näme arkaynlyk gelmekligine sebäp bolan. Ve nasarahu ve peygamberimize näme kömek beren ve anasahu ve oňa näme sirdaş bolan. Ve oňa näme ansnaşan näme şu min hadi al-wahşi şu peygamberimize näme bir gorkan halynda gapdanna duran adamdan birinjisi kim eken? Hatice näme eken. Sebäpden näme Rasulullah ol mowqify ýanky başyna düşen zatlar bolup geçen zatlar gaty bir näme uly bir taryhda näme bir belli bir wakalan bir ýerde oň alak ýagdaýlarda adam gorkýar, bir tüýsek bolýar. Şonda gapdanna duran näme adamdan birinjisi kimdi? Hatice nämedi. Şonda peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sanrap, üşütme tutup näme etýär? Destiruni diýär. Meni buran diýär, üstüme ýapyň diýär. Ey gattuni. Destiruni diýdigi, ýani gattuni, üstüme ýapyň. Meni busurun diýdi. Adam üşüdüp sanrap, gorkany üşütüp tutýar. Ve gattahu Hatice näme etýär? Busurup üstüne zat ýapyşdyrýar. Ve beynema huwa kezalik ja'ahu malakun faqala lah. Ne peygamberine şey dip näme busurup ýatyrka ýene täzeden ýanky Cebrail perişte gelip näme diýär? Ya eyyuhal muddessir diye. Ey buranıp yatan diye. Eyyuhal muddessir diye. Ey buranıp yatan. Kum beydip yatma tur diye. Fe enzir.
Sen bu kavmun näme? Gatyhetten açdy, gorkuz diýe olary. Ägälenler diýe, etýän zatlaryň erbetdigini, betbagçylygy ertýänligini, Allah'ın azabını, dowdaga näme ertýänligini aýt. Gorkuz olar bu şirklerinden. Fesara bizalika rasulan. Ana bu buyruklardan peygamberden eýem ugradylan peygamber boldy. Şundyňmy? Li'annahu bihada umira bit-tebliğ. Sebäpden şul buyruklarla näme? Da'waty iýilleri de yetirmeklik, tebliğ etmeklik buyuruldy. Ve fil awwal lem yu'mar bit-tebliğ. Emma birinji Iqra suresi inenne ayetler inenne bar gitti aýt dip buyurmanny Allah Taala. Şunu şu nebi diýildi. Emma muddessir inenne näme bar inne gitti saňa näme iýinlerilse iýlegune de aýt diýilip buyuruldy. Hani beýdibem näme muddessirim rasul boldy. Qila lahu qum iqra bismi rabbikellezî halaq. Näme diýildi bunu? Diňe seni ýokdan bardyň Rabbiň adyny oka diýildi. Git iýle de aýt diýilip buyuruldymy? Buyurulmandy. Lem yu'mar bit-tebliğ buyurulmandy. Sara nebiyyen bidelik. Bungulan näme dile diňe seniň peýgamber näme boljaklygyň aýdyldy. Diňe peýgamber bolun peýgamber edilenler aýdyldy. Summa ja'atu ar-risalatu. Soň näme etdi? Peýgamberlik geldi. Wa hiya annahu umira bit-tebliğ wa olam näme peýgamberlik rasulluk ugradylandan soň rasulluk berilenden soň näme tebliğ etmeklik, iýlegine ýetirmekligen buyuruldy. Olam muddessiriň 1-den 5-nji aýatyna çenni. Näme ya eyyuhal muddessir ey buranyp ýatan qum tur fa anzir qawmun namat ägelenler gorkuz şirkden onun gaýtmasyny dowdakdan Allah'ın gazabynyň gorkudy wa rabbaka fakabbir we olar öz butlaryny taqdimleýän bolsa sen Rabbiňi taqdimle Rabbiňi taqdimle diýe we siyabaka fatahhir we näme egin başyny we amallaryny bärde näme amallaryny nämet diýe şirkden sapla diýe. Ba'da ve siyabaka fatahhir näme amallaryny şirkden pakla. Ne Rasulullah şirk edipdimi? Ýok. Yani edäými? Etýänler hem aýt paklesinler. Eýem näme risale ugradylandan soň hem peýgambere buyruk, kime buyruk? Ummatyna da buyruk. Düşündiňmi? Yani Rasulullah näme amallaryny şirkden pakla dip buyuruldy. Ve Rasulullah şu adam ummatyna aýtmaklygyny buyuruldy dämi? Ona biz näme etmeleken? Bizim amallarymyzy, ýüreklerimizi, kawullarymyzy, sözlerimizi näme şirkden näme etmeleken, paklemeleken. Ve rucza, yani wal asnama ve butlary, çöpleri, gawarlara näme fahjur, terk et. Düşündiňmi? Fahjur näme desine terk et. Bir gram näme pikirlenme, bir mint näme pikirlenme. Tayyib. Ve rucza fahjur ve butlary, Allah'dan başga çokunlaryň zatlaryny terk et dip buyurup kime inni? Peýgambere de şunu yetirmeklik buyurulanda. Kime yetirmeklik buyurulu? Ummatyny bide diýek işte. Bidem näme etmeli? Allah'dan başga kim? Näme çokunýan bolsa, wada etýän sygynýan bolsa näme etmeli? Allah'ın we Rasulunyň şu buyrugyna boyun bolup näme etmeli? Şirkden amallarymyzy näme ıqtiqatlarymyzy taşlamaly, arasalamy, saplamaly we Allah'dan başga kim näme çokunýan bolsa, o çokunýan zatlarny näme aýyrmaly. Er-ruczu al-asnam diýe. Ende näme ýa aýatda qiyala näme? Rucuz sözüni açıklaýar. Rucuz diýmek näme eken? Asnam diýmek, but diýmek. Hada mahallu şahid. Ve hecruha terkuha vel ibtiadu anha. Hecretmeklik näme eken? On taşlamaklyk we daşlaşmaklyk eken. Diňe taşlamaklyk ýeterlik däl. Näçe mendil daşlaşyp birsem şo zatdan daşlaşmaly. Ve li rabbika fasbir. Yani beýdi soňam näme diýdi? Ve Rabbiň üçin sabr et diýdi. Näme üçin sabr etmeli? Yani eýer Rasulullah'ın etmeli da'waty näme? Bu tutaşlajak bolsa. Allah'dan başga yerde Hudaý tutulan zatlaryň hemmesine biderek diýmeli. Tayyib. Allah'dan başga yerde Hudaý tutulan zatlaryň hemmesine biderek diýse, milyonlarça adamlara onu sizin etýänleriňizden batyl diýmeli. O milyonlarça adamlaryň içinde hany var, begi var, güýçlüsi var, dogrymy? Nadany var, akmagy var. Ondan sen Hudaýyň batyl etýänini ýalňyş diýsen olar. Sag bolsun diýip sen arkaňy syp alajaklar, me sana eziyetler verecekler. Eziyetler verecekler. Şoň şöm näme diýdi? Ve li rabbika fasbir. Birden şu da'wat ýolunda eziyetler çekmelen bolsaň näme? Allah'ın ýoluny, Allah'ın üçin näme diýdi? Sabr et diýdi. La budda min as-sabr. Sabr bolmasa näme boljak eken. Li'anna al-muhimmata thaqilatun. Näme üçin sabr bolmasa boljak gal? Sebäp diýsen näme? Wazifa agyr. Muhimme wazifa. Dedim Peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme berilen wazifa agyr wazifati. Näme babatdan agyr? Yeko jöde adam jahanyň garşysyna gitmeli. Iqtisadiyet babatynda mı? Yok. Siyaset babatynda mı? Yok.
din babatına gitmeleken. Düşündün mü? Gelip sen näme şu iktisadiyette näme alıp baryan siyasetini yanlış demek derken sen şu çokunyan Allah'ın batılliği o dinliyen adam adamın näme juhunna saklanayan zatlar adam dinli tutuyan adını eyem ruhunu kanına sindiriyor. Şoň üçin bir adamın näme elinin kesilmegine razı bolýar emma näme kalbyna götüren imanının ayrılmagyna razı bolanok. Adamın elini kesip ayırıp bolýar emma kalbyna götüren imanını näme dinini ayırıp bolanok. Şoň üçin Peýgamberimiň boyununa atylan wazipe näme agyr wazipedir. Ve tawilatun ve öden bir kaide edip bolýan zat däl kıyamada çenne gitmeli. Tawilatun uzak. Şoň şuna çennem näme Rasulullah'ın näme garşysyna çykan müşrikler nesli dur. Şunun. Şuna çennem näme imanla küfür, tawhid bilen şirk davaty gidip otyr. Şuna çen hasan utarjak kıyamatda oparjak. Utarjak ekan. Tayyip onda bunlara agyr wazipe bolsa, uzak ýoly uzak bolsa näme eken? Tahtaju ila sabrin. Sabra mahtaj eken. هذا أول ما بعث الله به رسوله صلى الله عليه وسلم. Ana yankı buyruk näme? Birinci peýgambere berilen buyruk eken. Yankı zat bilen birinci ugradylan zat eken peýgamberimiz. Olam näme? Bin nahyi aniş şirk. Şirkden gaýtarmaklyk eken. Birinci edilen dawat näme eken peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden? Ve Allah tarapyn etdi birinci buyurulan zat näme eken peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Şirkden gaýtarmaklyk eken. Allah ikilik etmekliğin haramdığını beyan etmeklik eken, Allah'dan başka ibadet etmekliğin näme bolmaýandygyny aýtmaklyk eken. Awwalu şeyin amarahu bi en yenha anişşirk. Birinci buyuran zat näme eken peýgamberimiz? Bar kowmuny şirkden gaýtar diýdi. Şoň şu näme şu atky musulmanlar äge bolmaly. Näme tawhide gelen şirkden gaýdyn diýen adamlaň üstünden gülýärler. Bulan bar bilýän şirk şey diýerler, ödem şey diýip gaýtýarlar. Bulan başka bilýän zat ýok. Bulan bar bilýän zat şirk şey diýerler. Şununmy? Ol melgunlyk ol. Peýgamberlerin dinini bilmeýänlik, şununmy? Onda bu gurrun onda Allah'ın birinci buyuran zatyny ýalňyş diýmek, Rasulullah'ın birinci başlaryny ýalňyş diýmek. Allah'ın birinci buyuran zaty şu eken. Peýgamberiň birinci başlaryny ady näme eken? Şu şirk aýyrmak eken, tawhid özetmek eken. Näme diýdi? War-rujza fahjur diýdi. Nerden bilýär? Şirkden gaýtaranlygyny. Butlaryny taşla diýdi. Şunun ýani but diýilende näme? Diňe butparazlyk şirk diýip düşünmeliler. Rasulullah'ın çıkarılan kavminin şirki butparasılıktı. Köpçülükleyin. Ve şu kavmin içinde näme? Perişta çokunanmadı. Şu kavmin içinde peýgambere çokunanmadı. Şu kavmin içinde evliya salıklara çokunanmadı. Düşündünmi? Şoň üçin bir wada çıkarılan naqy edilen kavminin şirki näme dedi? Bu da çokunmaklykdy. Emma peýgamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem diňe Mekke müşriklerine uğradylmy ya Yewrey Hristiýana da uğradylmy? Yewrey Hristiýana da uğradylmy. Yewrey Hristiýan näme şirk edipdi? Peýgamberlerini Hudaý tutunupdylar. Evliya salyhlaryny Hudaý tutunupdylar. Dogry dämi? Öz moalla müftilerini Hudaý tutunupdylar. Allah Taala aýdy otyr: "İttehadu ahbarahum we ruhbanahum arbaban min dunillah." Öz ibadatxona adamlaryny, öz moalla müftilerini Allah'dan başga özüne Rabb tutunurlar diýe. İsa Hudaý diýdiler. Näme el-Mesih İsa ibnullah diýdiler. Näme İsa Mesih Allah'ın ogly diýdiler. Ýewreýler näme diýdiler? El-Uzayr ibnullah. Uzayr Allah'ın ogly diýdiler. Diňe näme şirkemetmen onu aslında Allah'lık derecesine getirdiler. Şoň üçin näme butu taşla diýilse pikir etmeliler. Diňe but parasylyk näme? Şirk emma evliya parasylyk, salih parasylyk, peýgamber peýgamberde çokunmaklyk, ol tewessül ya şefaat beýdip düşünmeliler. Hemmeten näme? Şirk. Soň näme? Qum fa anzir, yani beýdip ýatma tur diýdi. Indi sen näme? Wezifen başlady. Peýgamberlik wezifeňi sen amal edilmeli. Sen peýgamberde saýlandyňmy? Indi sana ýatmak bolmaýar. Näme etmeli Rabbim diýen soraga jogap beren ýalak näme? Anzir diýdi. Sen 40 ýyl näme şu kowmyň içinde boldun. Ölen peýgamber bolmakan, özüňem näme şu zatlaryň batyllygyny bilip, şu gowgaň içinde dilek etdiň, dogry dämi? Rabbim bu zatlar bolanok. Şu bolanok diýen wadyň hakykatdan hem bolanok. Bar git bolmaýanlygyny inni aýt, arkaňda da men nurýan diýdi. Şunukdämi? Näme fa anzir? Nerden bilýär? Peýgamberiň arkasynda Allah'ın durandygyny. Buyruğun eýesi kim? Allah. Eýem Allah bar diýdimi? Ýerinde durmazmy? Şoň üçin prezident etmem jogap berýänmi? Şu prezident bir raýatyň içinde birini etdiýen, raýatyň içinde on buyrugyna garşy çykjak barmy? Şunmy? Bir garşy çykaýsa näme etýär? Ha?
Yerli kanunun kodeksine göre näme yeterlik derecede cezasyny berýär. Şoň üçin endirdi buyruğun eýesi kim? Allah. Eýem düşünýäs näme? Sen wezipäň ýerine ýetir, goramak menden, arkaňda durmak menden. Güýje mätäç bolanda güýji indirmek menden. Düşünipdimi? Näme endir? Tayyip, unziru ammada. Yani peygamberimiz goýa sorag beren ýaly. Yani nämeden gorkudaýan adamlar? Ya Rabbim. Nämeden ägälenlerin bular? Näme? Enzirin nasa anişşirk. Adamlar näme? Şirkden ägälenler. Ve ibadatul asnam ve näme? Butlara başga zatlar, Allah'dan başga zatlar çokunmaklykdan ägälenler. Enzirhum anha. Şu zatlardan ägälenler. Tayyip, näme üçin birincisinden başlapdyr? Zina etýärdi Mekkeler. Araq içýärdi Mekkeler. Süýtgorlyk etýärdiler. Ejide ganymlyk etýärdiler. Näme üçin bu zatlardan başlamadylar? Edepsizdiler, ahlaksızdiler. Näme üçin bu zatdan başlamadylar? Sebäp isen näme? Her bir näme belan körügi bolýar diýer, her bir belan körügi bolýar. Düşündiňmi? Aslında ýanky zatlar näme? Asıl günäden ýanky zatlar şirk günäň berýän miwesidir. Düşündiňmi? Haçanna şu şirk diýilýän zat aýrylyp tawhid gelende näme? Zina da gitýär, şirk hem gitýär, hemmesem gitýär. Şoň üçin mysal alın. İçimizden mysal alın, alhamdulillah. Barimiz şirkden sapmy? İnşallah barimiz şirkden sap. Barimiz muvahhidmi? Muvahhid. Men sen tanıyan 2 ýyl bar, 10 tanıyan 2 ýyl bar, bunu tanıyan 5 ýyl bar. Şeýle bir tawhidler tanapýar 20 ýyl bar. Biriniň zina edenini görmek. Biriniň alhamdulillah arak içenini görmek. Biriniň süýtgorlyk edenini görmek. Biriniň näme zina edip berenini görmek. Näme üçin? Sebäp diýen adamyň kalbyna iman, tawhid oturany näme? Eýem bu sen diňe gowy amallary ertýär. Birden ýalňyş aýsaňam toba ertýär seni. Emma adamyň kalbyna şu tawhid bolmasa, iman bolmasa, Allah'dan gorku diýilýän bolmasa, ölem soň diýrelmeler no, hasap badyr, hesip badyr, dowrak cennet badyr diýen zat bolmasa, adamdan hemme erbetlikler çykýar. Şoň üçin näme üçin beýle zatlardan başlamady Allah Taala? Sen şu zatlaryň masdary bar, çeşmesi bar diýip düşündiňmi? O zatlar ýöne ýerden zina gelen atdy, ýok. Dinsizlikden, şirkin sebäbinden gelýän näme? Erbetli kenekler de o zatlar. Şoň üçin Allah Taala näme? Erbetliň köküne palturdy. Şoň üçin näme? Bir agacy istemesen näme? Köküne palturýan, üstüniň agaçlaryny çyrpmaýan. Yaprağın soğurmayan, o yaprağın soğursan yine yapraklaýar. Agacyn çyrpsan gaýtam näme etýär? Beter näme gürelýär. Şoň üçin näme etdi? Şirkden maksady günä daragtynyň köküne palturdy. Düşündiňmi? Şoň üçin biz nämeden maslamaly? Bizem şundan maslamaly. Şoň üçin şu ummatdan şirk göterilmese, tawhid gelmese näme? Şu ummatdaky pesligiň näme? Köküne palta urup bolanok. Şu ummatyň näme? İçinin pesliginin näme aýrylmagyny, şirkinin, küfrüniň, günählerin näme aýrylmagyny isläsek näme etmeli? Düýbünden maslama, çeşmeden maslama. Hemme günah sebäp bolýan zat näme? Şirk we küfr. Hemme taýgada, hemme gowluga sebäp bolýan zat näme? Tawhid, iman, sünnet. Tayyib. Näme etdi? Awwalu şey ennehu umira bil inzar ve umira bi hajr al asnam ve terkiha mimma yedullu ala khuturati şirk. Birinci näme ägelendirmesi buyurulan zat näme eken? Şirk eken. Ve birinci taşlaması buyurulan zat näme eken? Bu teken we şoňa meňdeş näme? Allah'dan başga näme? İlah tutulan zatlar eken. Şu zadyň özü näme aňlatýar? Şu şirkin howpunyň hatarynyň näme? Hemme günälen howpundan hataryndan näme? Artykdygyny erbetdigini aňlatýar. Emma zinaň, edepsizligiň zadyň howp hatar şirkden ýokarda bolsa näme? İlki bilen näme? Olar gowy ahlaklylyga uğratýardy. Şoň şu soplar näme diýär? İlki namaz okamaly boldy. İlki adamlar namaz öwredim diýär. Bir edepbillik, ahlak öwredim diýär. Şundyňmy? Ondan şirk tawhid ol. Aslında olar şirk tawhidden hem şun gurulamäňdi. Ol ummatda şirk bar diýip bilen agalar. Şunu. Şu etýän zatlar müşrikçilik saýip bilen atlar. Hakykatdan şu zatlar näme? Birinji buyurulmaly zatlar bolsa, bular ýara peýgamberiň dinini bilmedikleri bolýar soplar. Şundyňmy? Ya da özleri Allah'ın ve Rasulü'nün näme başlanmadyny ýalňyş saýdyklary bolýar. Şundyňmy? Haýsyny süýjü tutup tutsam näme bolýar? Ajy bolýar. Dinlerini bilen diýsem hem ajy, ya peýgamberi we Rasulüni başlanmadyny ýalňyşypdyr diýsem hem ajy. Şundyňmy? Sen o din dagwat etýän.
Diniňem bileňa Allah birinji näme buýrupdyr? Allah birinji nämeden gaýtarypdyr bileňa. Näme çağırjak onnaten adamlary? Rasulullah birinji bilen näme çağıryp nämeden gaýtarypdyr kowmuny? Bileňa, onnaten näme çağıryp nämeden gaýtarjak? Bileňa, ilim günüňe onu näme üçin çykýan onda? Münasip bolýam şoň ala adam ilim gününe çyk. Ebeden münasip bolanok. Şoň üçin ilim günüňe onu çykýan adam ilki bilmeli. Allah näme buýrupdyr birinji bilen? Peýgamber näme bilen başlapdyr? Ummatyn keselini sen näme ölçürip deriňep kesgitlap bilmeli. Gördüň bakdyň bir ummatda şirk ýokda, bir ummatda riba bar. Alhamdulillah bar Allah'ın birliği. Baram şirk diýilenden gaýdypdyrlar. Näme? Yalan söz we süýtgorlyk we haýsy erber. Süýtgorlykdan başla. Şirk ýok ýerde, onu şirkden başla diýemler. Ýöne onu da aýtmaly. Şirk ýok ýerde de adamlar näme? Şirke düşäýmeli. Çağalaňa da, aýallaňa da aýdyk gedin, ünnäk gedin diýmeli. Sebäpli İbrahim aleyhisselam şirkeden peýgamber. Ebeden. Şonu da näme diýen? Rabbu junubni we baniya an na'budal asnam diýen. Rabbim meni we çağalanmady täzeden gaýdyp buta çokunmaklykdan bizi gora diýen. Ebeden İbrahim aleyhisselam buda çokunmadyk we çokunmady mı peýgamber? Gaýtan buda çokunmaklyk batyla çykaran peýgamber İbrahim aleyhisselam ýene onu da özüne gorkan, öz takwalyny, öz imanyny näme dayanan adamdan. Haçan bir adam Allah'dan başga bir dayanıp başlasa aziýat. Şoň üçin käbir adam hem ilmi bolmam adi, näme üçin? Ilmine dayanıp başlaýar. Aýny ödüm bilerin näýdi? Şunu. Käbir adam näme imany bolmam birden adi, näme üçin? İmanyna dayanýar. Şoň üçin yeketek tewekkül edilýän kim? Allah. Şoň üçin imanyna da dayanmaýan, ilmiňe da dayanmaýan. Şoň üçin ilmi dama näme? Rasulullah eden dilen etmeli. Rasulullah näme diýen? Göz açyp salym näme wagtam bolsa Rabbim meni näme özüme tawsyrma. Özüň näme? Göz astyňda sakla diýen. Soň näme diýen? فإذا فهمت أنهم يفعلون أشياء كثيرة يعرفون أنها من الظلم والعدوان مثل الزنا وعرفت أيضا أنهم يفعلون أشياء من العبادة يتقربون بها إلى الله مثل الحج والعمرة والصدقة على المساكين والإحسان إليهم وغير ذلك. Näme diýe ýankydatlar bilseň diýe ýene bilersiň diýe ýani ol müşrikler başga da näme kän zatlar etýän ekenni. Olar ýere etýän zatlar näme zulm etýän ekenler. Müşriklerde zulm bolanmy bolmadyk Mekke halkynda. Zulm eden ekenler, udwan, düşmançylyk edenler bir-birine, zina edenler, şunuňmy? Yani şu zatlar baqada Allah Teala haýsysynden başlady. Şirkden başlady. Şoň üçin näme käbir dagwatçylaryň bir kowma bardyň şirk bäbinden girmeň diýe. Birinji dagwatyňyz şirk tawhid etmeň diýe. Zinadan başlaň diýe, zulümden başlaň, düşmançylykdan başlaň diýe. Näme üçin? Tawhid şirkden başlaň adamlaryň arasynda agdalyklar ötüşekmiş. Şoň üçin näme diýe Muhammed Abdulwahab şu zatlar getirýär. Diňe olan edenler şirk däldi diýe. Şunuň olan edenler bu zatlara metýädiler diýe. Zina etýädiler diýe, zulm etýädiler, düşmançylyk etýädiler bir-birine. Şonu da Allah Taala näme şirkden başlady. Ýem näme düşünýäs biz? Şirk hemmesinden howply hatarlar eken netijede şirkin günäsi, şirkin howum hatary. Ýanky agdaryň günälenkinden näme artyk bolsa onu birinji ägelenmeli we ägelenmeli adamyz näme eken? Şirk eken. Näme diýe? ومع هذا عندهم هؤلاء أهل الجاهلية كانوا يمارسون القبائح الزنا والربا والكبائر. Yani cahiliyet kavminin naqlar Mekke müşriklerin näme eden günahlar diňe şirk däleken. Şunuň olan eden günahlar näme başga eden zatlar kanaken qabih bolan erbet zatlaryň näme köpüsini eder ekenler, yumarisun eder ekenler. Zina diýenler, riba diýenler näme we başga da uluna diýilen zatlary. Ve arafta aydan ennehum yef'aluna şey'an min al-ibadat يتقربون بها إلى الله مثل الحج والعمرة والصدقة على المساكين والإحسان إليهم وغير ذلك. طيب şirke derekenler, başka da ulûna diýilen zatlardan zina, süýtgorlyk, zulm, şu zatlar ederekenler. Gowda ederekenler, gowda dem etýän zatlar bar eken müşrikler. Ene näme diýjek bolýar? Şu gowda edenem morsalar näme? Şirk olan gow eden zatlaryň batyla çykardy. Gow eden zatlaryň näme? Olara şirkleri baqa peýda bermedi. Ve oğlum käwir gowzatlaryna näme peýgamberimiz näme ay bulan gowzatlaryň balay nädip men bulara müşrik diýeýin aýdyp näme şirki waqa olan gowzatyna seredip näme olara müşrik diýmeklikden olan garşy jihad etmeklikden saklanmady düşündiňmi? Hatta olan gow eden zatlaryna näme
Käbir ibadetlerini gönümel Allah yakınlaşýarlar müşrikler. Aslında müşrikler näme müşrik diýilýär? Ibadetini Allah ikilik etýär. Allah da ibadet etýär, ýene bir zat şerik etýär. Şunu yani müşrik diýilse, müşrik Allah ibadet edenak diýip düşünmeler. Müşrikde ibadetler, müşrikde ibadetler var. Şunu hemme ibadeti müşrik etýär. Ýöne näme? Şerik etýär. Şunu misal üçin näme hac ederkenler, umra ederkenler, miskinlere sadaka verekenler we başga da näme gowluklar bolsa näme egneşik vermek, arkasında durmak, şunlarlyk näme gowzatlary ederkenler. Ve ma'a hada indahum baqaya min açıklaya Şeyh Fawzan hafizahullah. Ve ma'a hada indahum baqaya min din İbrahim aleyhisselam. Kanu yahujjun ve ya'temurun. Aslı haçlı diýenler bular müşrik bolsa nerden galdy bular? Dedim bular aslında Mekkeň halky kimin dinindedirler? İbrahim aleyhisselam'ın dinindedirler. Şunmy? Ýöne o adı gelir ýöne näme? Amr ibn Luhay diýen biri birinji İbrahim aleyhisselam'ın dinini ütkeden adam. Şu birinji butparazlygy İbrahim aleyhisselam'ın dinini salýar. Ondan öň näme arasda Mekkeler musulman bolanlar. İbrahim aleyhisselam'ın dini. Ondan soň İsmail aleyhisselam şowneçen şol adam peýgamber İbrahim aleyhisselam'ın dinini bozýança İbrahim Mekkeň halky kim bolan? Musulman bolan. Ýöne müşrikçilik goşuldum näme? Goşulandan soň şu dinlerinden käbir zatlar galy düşündiňmi? We özlerinden kime ýon koýadylar? İbrahim'in dinine ýon koýadylar. Tabi şu wagtda adamlar, şu wagtda musulmanlar özlerini kime ýon koýadylar? Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ýon koýadylar. We peýgamberimiziň dinine barda etýärler meden aklar, namaz okuýarlar, hac etýärler, zekat berýärler. Ýöne şirk etýärlermi? Şirk etýär, näme tapawdy bolan? Olar İbrahim'e deňediler özlerini. Ve İbrahim'in dininden garyn ibadetlere etýärler. Ýöne İbrahim'in dininden çykarjak şirk etdiler. Müşrik boldularmy? Bolmadylar. Müşrik boldular. Muhammed ümmetem şoň. Ana sen hakyky Muhammed ümmetinde boljak bolsaň, Muhammed ümmetinden çykarýan amallary etmeliler sen. Emma käbir amallaryny edip we Muhammed ümmetinden çykarýan amallardan gaýtmasaň, sen Muhammed ümmetinde galýandan öýtme. Sen özüňe muslim saýdan din seni Allah seni näme muslim saýana. Sana müşrik diýär. Näme üçin? Sen ibadetlerin saf näme arasy Allah'ın hakkını etmedin. Ve kanu yetasaddaqun alel muhtajin. Yani sadaka vererdiler diye muhtaçlara. Hadihi el-af'al tayyibetun. Yani bulun etýärler bir gaty gowamallar. Gowamallar mı? Sadaka vermek, miskine howaslar çykmak, hac etmek, umre etmek, muzatir gowamallar. Lakin ýöne bulaşdyrýanlar da bulun amalny. Zaýilýanlar da. Lakin näme? Leysa ma'aha tawhid. Tawhid yoktu olarda. Şununmi? Allah üçin eden akdylar, şerik etýärler butlaryny. Butlar üçin etýärler, awliya piýler üçin etýärler. Wal amalu wa in kana amalan tayyiban. Yani suratun daşky şekline. Tere daima amal näme? Gowur görnýän bolsa, iza lam yakun ma'ahu tawhid, şonda tawhid bolmasa fa innahu la yufidu sahibahu. Ol näme amal eýetine peýda beran. Şununmi? Şoň üçin bir adam näme 1 milyard dollar diýelim oğlum. Sadaka berdi. Gowzat merwestat. Şunu haçan gowuşy Allah'ın rızalygy üçin berenmesi gowuşyňa seretmeli. Şoň üçin näme İbn Ömer radıyallahu anhu Ömer radıyallahu anhu rivayet eten hadisinde näme diýer? Innemel a'malu binniyat diýer. Amallar niyetine göre. Yani şu amaly sen etmekliğine iteren niyet näme? Şoňa göre amalyň itibarlanýar diýer. Şu amal etmeklige iteren niyet lillah bolsa, Allah'ın rızalygy üçin bolsa, sen 1 milyon dollaryň Allah'ın huzuruna näme diýip ýazalýar? Sadaka berdi diýip ýazalýar. Emma şu 1 milyon dollary sadaka vermeklige iteren zat adamlara näme 100 ýyllarça meniň adım galsyn. 1 milyon dollar sadaka beripdir diýip. Ya gyzyllar kitaba ýereýin niýetiň bolsa, şunuňmy? Ya danym, jomart, el açyk, berimli adam diýen ady goýmaklyk üçin beren bolsaň. Suratuna sadaka diýilen bolsa, Allah ýana näme diýip ýazylýar? Şirk diýip ýazylýar. Birinji adam şu amal bilen jennete girýän bolsa, ikinji adam şu amal bilen dowzaka girýär. Näme üçin? Birinji niýetini Allah üçin, ikinjinkide awra şöhrat paralyk üçin. Şoň üçin ýa hadisiň ýerine näme mysal berdi? Femen kanat hicratuhu ila Allahi we rasulihi, näme dedi? Fe hicratuhu ila Allahi we rasulihi. Kim hicreti Mekke'den Medine din tutmak üçin gaýdanna? Niyeti Allah ve Resul için bolanmasa dedi. Allah ve Resul için bolanmasa näme dedi? Onun eden hicreti Allah ve Resul için dip ýazdylar dedi. Ve men kanat hicratuhu li dunya. Emma dünýäň bir pany üçün gaýdanmasa, porsuz üçün.
أو لامرأة يا بر أيال أيلن موشن قيدا موثا نام ديدي فهجرته إلى ما هاجر إليه أو نام نيت شن إذن موثا شو نيتنا وراء عمل يدليا الله يالنا ثواب هجرت يدلنا ديدي شنو شون شن نام ديا بلون عملları سير دائما أنا قوة عملları موثا ديا يعني بلور إتران ذات نام شو قوة عمله Allah'ın ardalığı tevhidden de namedi butti, şirkti, kabirdi, şöhret parasılıktı, riyadi. Şunun için olamallar nama eyetine peyda vermedi. Şunduk değil mi? Ve ya'maluna a'malen seyyi'eten ila canib hadhihi al-a'mal at-tayyiba. Bunlar nama bu qova amallarını qaplarını erbed amallara mederdiler diye. Ya'maluna a'malen seyyi'eten ve bunun eden amallarının erbed amallarının en erbedem namedi en ulsam nama a'zamuha eş-şirkti. En erbet eden amallarım namedi bunun şirkti. Yefaluna zina, doğru zina da enerdiler diye. Ve yakuluna riba, fitxorluğa mederdiler diye. Ve yakuluna meysir diye. Kımarın usulüne nama eklence ederdiler. Yani kart, neşepe, şeşepe, şungalık zatlar. Bu zatların usulüne nama eklence ederdiler diye. Ve hadihi kebair. Aslında bu zatlar İslam'da da nama dinden çıkaran günahlar değerli. Düşünün mü? Bunlar nama İslam'da da uluna hataplanırlar diye. Lakin a'zamuha yani bulun eden günahlarının en erbedi nama di şirkti. Min ibadetil asnam ve gayrihi. Nama buto ya bunun başka zatları da nama çokunmakluk diye. Ve yetekarrabuna biha ilallah. Ve şu şirk bilenem Allah yakinleşik veliyadılar. Düşünün mü? Yetekarrabuna bihada şirk ilallahi min cehlihim. Tayyip. Yani bunları nama şirk bilen Allah yakinleşmaklığı iteren zat nama di. Günah bilen Allah yakinleşmaklığı iteren zat nama di. Ilimsizlikler di. Hey ilimleri vardı. Etçektiler mi? Yok, iteren zat nameken. Cehleken. Şun için nama ulamalar adam şirke düşenine onun ilimsizliği nama uzur bolanok diyen ulamalar nama di. Asli küfür şirk nama diye cehlin meyvesi diye. Düşünün mü? Ilimsizlik değil yani aslan küfürden şirkten ayrılanak diye. Cehlin bar yerine küfür var diye. Yani küfrün bar yerinden cehil ayrılanak diye. Şirkin bar yerinden nama cehil ayrılanak diye. Şun için cehil uzur bolanok. Şun için nama bunları iteren zat namedi. Şirk bilen, günah bilen Allah yakinleşmaklığı iteren zat namedi. Ilimsizlikler diye. Ve onu da özlerini ilimsiz saymadılar. Öz etiyen zatların şirk, kufur, en ulu günahlar saymadılar. Şunu da eden zatlar nama Allah yakinleşmaklık sayardılar. Allah Teala Zümar suresinin 3. ayetinde nama diye ma na'buduhum illa liyuqarribuna ilallahi zulfa. Biz bunlara vaat edemiz da. Yani biz bunlara vaat etmekliğimizden maksadımız nama Allah yakinleşmaklık diyerdiler. Araçı diyerdiler. Şefaat diyerdiler. Şunluk değil mi? Ondur keyfe yefalul cehl bi ashabihi. Ilimsizlik, nadanlık eyelerini neme zatlara ertiye feredin diye şunu. Şun için musulman adam hükmani suratda musulman bolmaklığı için gerek amallarını öğrenmeli. Ve musulman olacak olsa qaytmalı işleri var. Terk etmeli zatları var. Şu zatları hükmani suratda bilmeli. Emma bilmesen bilimsizlik, ilimsizlik sen nire ertecek Allah'ın ve Resulünün nama düşmanı olacaklık derece ertecek Yec'alul hakka batilen vel batile hakkan. Ve hakkı batıl ve batılam hakka yuracak ilimsizlik. Senden ayrılmasa. Şun şey nametler olur yec'aluna şirke tevhiden. Şirke tevhid hasapladılar. Şirke Allah'a ibadet etmeklik saydılar. Ve tekarruban ilallah. Ve şirki nama Allah yakinleşen bir amal saydılar. Yakinleştiren bir amal saydılar. Ve hâzâ yu'tîke vücûbel ihtimâm bi emril akîdeti ve emril tevhid vel fiqh fi'd-din. Yani şu dağıtlan neticesi sana ne hemen veriyor? Akidanı öğrenmeklik, tevhidi öğrenmeklik. Dinin fıkhını, halal haram öğrenmeklik nama vacip digine. Birinci öğrenmeli ilim tevhid, akida ilimdigin nama sana iteriya ve şu peydalar nama bir de beriyanaken. Wallahu Teala a'la ve a'lam. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.